Ayağın ayrayda. Ya da renkledim ha. Ne yatak Yatak olur bulan mu? Neçe ismin? Salam ýaklywan ýylyşlar. Ýakynda habaryňyz bar bolsa, Bam Music Production bilen bilerikde Doňun ýürek atly multfilmi türkmen diline geçirdik. Awudnaýa sertady. Men Kristof'un tetini türkmen diline getirdim. Bu kezzap bilen meňe droýadym gurlaşar. Sen ir bilen tanşan oğlunyň bilen nikahlaşdym diýjek bolýarmy? Ol tutuşdyň aýp dro. Diýmek men söwdam iki doganyň gurrugyna bagly bolýam. Ana gördüňmi? Dälir etdiň ha ony. Bilet filmde Doňun ýürek diýip bardyr multfilm. Bunuňa da yarar diýip umyt edýär. Bizňe sağlyk da edip gördüler. O gelişipdirmi, nähil bolupdyr ödüňe tesirlerde ýazardyňyz. Zanyňyz sag bol. Emma insanisi yakımlı. Swen doğru deme ayda. Dağı näme doğru bu? Yönü sana değişli değil bu. Bolyalay. Seni minni yatay.